Hiççi Abdurrahman esenlikler o dili esenlikler dünýäňizi Dünämer Türkmenistan hakynda bir önemli temalaryň biri birden ýaşullakan adamlaryň eden hereketleri barada özlerine karşı näme edip berýärler ortakda. Bilşimiz ýaly 10 sentýabrda Türkmenistanda giňişleýin halk mobilizasiýasy geçdi-de. Paxta Ağa altyn diýip adlandyrylýan näme nähili propaganda işi. Muny görşümüz ýaly toplu topkanaly artistler ýa-da üstüne aýdymçy artist diýip bolmaýar-da artist bir ahlakly adamlar artist bolýar-da sunmat işler. Aýdymçylar diýip aýdaly şeýlerak ýylyň ýerine de şu hereket hasyl harmana başlananda edilýär hasyl toýundy. Ýene şonuň ýaly şu ýaşullar ýylyň öňünde barsardyryn eşikli akça demeli artykylja döwlet telewizionyny diýip adlandyran kanallaryň hemmesinde ýaýlanýar-da ýine başlady. Biziň toprağımyzyň şöýlerak näme berýär-de biziň toprağımyzyň agalytyny daýhanyň gözi gowanjy şonuň odan sözler bilen mobilizasiýany odanlaşdyrýarlar da. Her türlü renkliler verip taşdöründe binada tuaz olara maklaştırıp bir ekranı katı güzel şekilde getirýärler da. Indi şiyasullar çıkıptırlar halkın adından yani Türkmen halkını vekil hükmünde çıkýarlar da. Türkmen halkı bu pahtany, ak pahtany diýip ya da ak altyn buların sözlerini bilen Höweslen toplayandyklaryny döwletimiziň işine diýip şonuň ýaly nemeler bilen çıgar diýerler, simbol diýerler, nemeler bilen ortağa çıkıp Türkmen halkynyň nemesini islegini, arzuwyny bir ömrüniň ömrüniň bir wepa berip edýän iş hökmünde görkezýärler pahtany. Munda Türkmeniň bereketi bar diýerler, Türkmeniň hereketi bar diýerler, gelejegi bar diýerler. Topraklarymyz nähili verimli topraklar, tonna paxta ýatyp ortalama aşağı ýokary 1.200.000 ton paxtanyň nemesini statistikasyny görkezýärler da bolar. Ýöne istada ýaşullar çıkıp o paxta başladylar, o üýşüp geldiler. Ýüzünde gara kostyumly adamlar bar. Mollumyndan başlap, doktorundan başlap, döwlet edaralary diýip adlandyrýarlar. Hemmesi bar da. Çağlar bagna çelle. Medeniyet işgärleri medeniyet diýip adlandyrylýan. Ýöne bunuň bir Türkmene bu paxta mobilizasiýa Türkmene näme berdi? Ya-da näme aldy Türkmeniň elinden? Ya-da Türkmeniň bir ýaşaýyş durmuşyna, sosial üçinçiligine, ykdysadiyetine, syýasy güç hökmünde de güç berýärmi? Näme berýär bu paxta? Diýen. Şoňa düşünmeden çojo aşerler aýdylyp geçilen nokta. Üstesine de bir Türkmeniň köne bir däpli suwlaryň biri şu ýaşullar hormatlanýar, şolaryň sözi ýerde goýulanok diýip ortağa çıkarıp aksakallar ortağa çıkarıp ýa-da mobilizasiýany geçýärler da ýani başlaly
ene bütün halk olup yani bütün yurt olup paktağa geçelin diýerler. Ene ýylyň ýylynda şu mobilizatsiýa geçipdi bolan türkmen halky ýylyň ýylyna garyplaşyp, ýylyň ýylyna pulsuzlaşyp, ýylyň ýylyna ýurtdaşyna gaçyp gün görmekde. Indi şu ýaşullar käbirler ordan dakynyp, käbirler bolaryň togat alyp görlermi, görkezip yani telewizionyada zaten görkezip bar. Ýöne şu ýaşullaryň etýän yani aksakal diýip aýdanda. Edýän berýän halka berýän bir täsirini hakynda gurrun etsek şunu. Hı. Neşe Rus imperiýasynyň bu tornokly basynyp almagy bilen 1881-nji ýylda Göktepe Sinandan soň 83-nji ýylda Marsinya 85-nji ýylda iň soňky töweş bolýar Türkmenistançyny olam Daşköprüde ýani owan güýçler bilen Rus goşunynyň arasynda. Indi paxta önümçiligi Türkmenistanyň territoriýasynda Rus imperiýasy gelmegende bar eken ekiller, ýani ätýäçligim üçin ýani eşikdi bir ýastyk ýorgan üçin şolatlar üçin edilýär ekende. Ýöne şol 1885-den soň owan goşunlaryň töweşinden soň Taşköprüden Saryada şu adam bent bar ekende elde edilen bent. Onun näde galykly bent bar. Tarihi bellikler yani Gamystat, Dirap, Çöp, Dirap, şöyle tuval ekilip verilen de Mare Oazisi'nde, Merf Oazisi'nde. O zaman 1895-nji ýylda birinji paxta ekimiň güýçlenişi başlanýar nemede. Ýene şo Taşköprü döwründe başlaýar. Halkyň topraklaryny elinden alýarlar. Ýene de halkyň öz toprağyny özüne kärende berip altydan bir peýdasyna yani 6 manat kazansa şu toprakda işlep daýhan şu 6 mandyň 1 manaty daýhana berilýär, galany Akbaşa getýär. Indi şondan bäri paxta mobilizatsiýa geçipdi. Yani türkmene zorluk bilen ýygdyrýarlar paxtany. Ýylyň ýylyna zähmet çekýär türkmen, ýöne ýylyň ýylyna şawur ýyrtyk şlyapkasynda, şawur ýyrtyk donunda, ýöne neşe ýaşullar soňky 91 ýene men öz tanýanym Sovet Soýuzyna da şöyle bolup geçende kelledip joşkulu ýagdaýda ortağa çykyp mobilizasiýanyň ýani paxtanyň türkmeniň durmuşyna, sosial durmuşyna, ykdysady durmuşyna nähili gowy bir peýda getirýär, behbud getirýär, gizeji getirýär diýip öwýärler da, öwýärler halka. Indi men o bilen habarlaşdygyň arasynda bolan şöyle bir halk hor ýaşaýar şu Türkmenistan. Bilýär agramly, işçi agramly ýurtdaşynda zenan erkegi anan galanjasam çykyp bilmedik ýa çykmak islemeýän şunyň ýaly kärende ekilýän paxta topraklaryň paxtasyny ýýarlar, buğdaýyny toplaýarlar. Bolin adamlary şöyle bir hor saklaýarlar bolin mejburi ýagdaýda nime 1 manatdan paxta kiletine 1 manatdan ýygdyňam sen 50 kil 50 manat diýip aýdaly ha uzaklyk. Men özüme 50 kil ýüklemok 40 kil 35 kil benim geçtim şu yollarda. Ýöne bir çetinden näzer etseň etin killeti aşağı ýokary 100 manat. Sen paxtaga gidip uzaklygyň eşiňi ýertip çağajyklar bilen toplap bir jyğyan paxtan yarım kilo et var. Etin pahaly. O taýda saglygyň goýkaýdýan barja eşigiň nemedi beter bozulup ýene de şonuň ýaly bolup
ýagdaý bolup durda. Ondan şöyle bir ýagdaý bar da. Bu ýyl nähili propaganda öýredýärler. Bu ýyl paxta ýaman gowy boldy. 1 manatdan boldy. Hem beş gidip ýygýa diýip bir halkyň arasynda gürrüň ýaratýarlar da. Ol o görünýän taraby ýöne tägel sine bu tarabyna seredip görseň ýurdun içinde iqtisadi çökünlük bar. Gün-güne beterleşýär. Hiç ýerde pul gazanmana mümkinçilik ýok. Ondan şol paxtadan berilen 1 manadam halka bal bolup görünýär. Şonuň üçin ol paxta bol boldy. 1 manatdan beripdi. Ýani şu tarapyn ulanýarlar da halkyň gaşyetine. Biziň Türkmenistanda bilişimizde agramly bölek, halkyň agramly bölek owa kysymlarynda ýaşaýar da, owa illerinde. Köy topraklaryny zorunly ýagdaýda hem paxta, hem buğday ekilýär. Ýöne näme üçin ýanky ýaşullar türkmen halkyny temsil edýär, ýani wekilçilik edýär da ortaga çykyp türkmen halky bal gününde ýaşaýar. Ene hiç hadym ýeten ok, ýetmezçiligimiz ýok diýip, ýani işimiz bar ene paxta ekip berdi. Ýylyň ýylyna işimiz bar. Näme üçin şöyle ýagdaý ýöretdi, näme üçin şöyle propaganda bolupdy? Bu ýaşullaryň ahlagyndan gaýnaklanýan zatmy ýa-da sistema şonuň ýaly bir halka garşy işläp duran gurnalan sistemamy. Merdan ağa şu taýda Yani- seniň sözleriňe azyrak bir näme goşup geçeýin. Hani aýtdy geçdi bolmasyn şu taýda halkara hyzmat näme? Guramasy. Hyzmatmy, işmi, iş guramasymy? Dogry terjemesini bilem ýok häzirlikçe. International Labour Organization. Şo Türkmenistanda meydanlara çıkıp zat etýär. Analiz geçirýär da adamlara soraýarlar, özleri bu zatlar gözleýärler. Analiz geçirýärler. Şo taýda seniň häzirki aýdyp geçen maglumatlaryň bar. Paxta ýygnaýanlaryň ýaşaýan ýeri boýunça paýlanyşy diýip bir kiçeňräk bir näme bar. Şu taýda statistika bar. Mhm. 80% paxta meýdanynyň golaýyndaky yerli owadan gelip işleýär, paxta ýygnaýar. Ondan soň 11% paxta meýdanynyň ýerleşýän etrafyndaky başga owalardan gelip ýygnaýarlar şo paxtany. 5% paxta meýdanlarynyň ýerleşýän welaýatynyň başga bir etrafy, şol bir welaýat, şu başga bir etrafyndan bir welaýatyň başga bir etrawyna gidýärler. Uzakrak bolsa da. 4% hem paxta meýdanlarynyň ýerleşýän welaýatlaryň başga bir welaýatlara gidip işleýärler. Ýani adamlar şoň ýaly işsiz, çäresiz başga welaýatlara hem gidip paxta ýygýarlar. Ýani sen aýdyşyň bilen bir näme gelýän ýeri bar, kabat gelýän ýeri bar. Olaryň 80%-i owa ýerleri. 90%-y diýsegem bolar. Owa ýerlerinden bu adamlar. Indi zat edýän bolsalar, bu adamlaryň gowy durmuşda ýaşamaga haky ýokmu? Ýa bolmasa çağalaryň şo taýda okamaga haky ýokmu? Aýdyşyň ýaly bu diňe bir geldi geçdi mesele däl, bir ahlak meselesi bular. Pikiriňem bölen bolsam başlap ýöne, şoň ýaly kiçeňräk bir statistika öňümden çykypdy, şonu paýlaşaýyn diýdim. Owa şöyle bir ýagdaý bar da, saparaga aýdyp geçipdi. Saparaga şol döwründe öz işiniň ustady bolan paxta sistemanyň içinde işlär da. Indi Soýuz döwründe bütün halky şu studentler näçe paxta doğrulan paxta goýup ýygdyrýarlar, doğrudan elde paxta ýygdyrýarlar. Şol bütün paxta summasynyň 3 göterimini alýar ýa-da halkyň
şunça halk helak bolup 2 aylap, 3 aylap meydanda okuwyny taşlap, bilimini taşlap, baza bilimini taşlap ýatyly işleýän emetden jyýanlara mady. Şol 3% toplayan olsa halkı büyütüp helak etmeye diýen kabul. Näme sebäpden bolýan böyle halkı diýen näme sebäp? Helak edip görmek. Öýünden, ilinden aýryp ýa-da ene bar şol öz owasynda paxta meýdanyna gidip birýär diýeler. Ha. Onun bar elde ýygyany, ýani önümçülüğüne diňe 3 göterimli alsak bolsa şol adamlar diýmek ziyan işläp böyle bütün ömrüni. Owa indi Indi çıkyp birnä çıkyp açyklasınlar. Şu okuwyny taşlap ýa-da bolmasa işini taşlap şuňaly 3%-ne barabar bir zähmetini goşmak bir zada peýdaldyr belkem. Belkem bularyň saglygyna peýdaldyr. Belkem bularyň dünýä garaýşyny açmak üçin peýdaldyr. Ine şunça bir giden ýaşuly bar. 4000-den gowrak halk maslahatynda adam bar. Çyksyn şolar düşündiräýsin. Munça reklam edýänine görä Ağa altın bolsa çıkıp şonam düşündiräýsin. Yine biz ýadyňda bolsa geçen nemelerde çıkışlarda sorapdyk bulardan. Hani statistika beriň diýip. Statistika beren nemelerine ýatlak geçeli. Bular nähili statistika berdiler. Ýadyňda bolsa Kiçi Berdimuhammedow çıkıp şuňaly bir zatlar gürrüm beripdi. Hani hazynany büdjet bilen garyşdyryp ýene näme edip bar berip bilen statistikasy şude. Bolýa indi bu Berdimuhammedow kän bir neme akly basanok diýeli. Biz şu taýdaky ýaşullara, gojalara, ak sakally gojalara ýüzleneli. Belki şuňaly peýdasy bar bolsa ağa altyny ýygnamagyň bilim taýdan ýa bolmasa saglyk taýdan bir peýdasy bolsa çıkıp şonam düşündiräý. Bolýa şunça reklam edýäňiz ine şunça adam näme diýär? Giden bir mobilizasiýa geçirilýär. Başka adam yok bunun. Mobilizasiýa çäresi diýilýär. Giden bir mobilizasiýa çäresi geçirilýär. Näme sebäpden geçirilýändigini, näme peýdalary bardygyny şonam çıkıp aýdyp bersinler. Bolýar geçen beren soragymyza dogry düzgün jogap alyp bilmedik. Belkem bu gezek ýaşullardan jogap alyp bilersiz. Ak sakally gojalardan jogap alyp bilersiz. Belki şolar aý düşündirip biler bize. Nähili peýdalary bar bu paxta ýygnamagyň. owa döwlet mediasynda çıkıp aýtdan tapady ýok. Sosial media diýip atlandyrýan bolaryň TikToky bar, doğrudamy? Näme ýeka bir ýylyň töwereginde aýlanyp duran bir TikTok bar. Şonda hata açyp aýdyp berýärmeli halkyna ýüzlenämeli. Men şunuň ýaly plan ýylyň plan owasyndan adamym şeýle ne halkyň öňüne çykyp halkyň wekili hökmünde öz näme bilgilerimi paýlaşýan ene plan ýylan we paxtaň içinde men ýurda nähil bähbidi bar, halkynyň ykdysadyetine nähil ýagdaý bar. Halkynyň ykdysadyety göterilse, bir ýandan hem halkyň sosial ýagdaýyny göterilmeli, dogry dämi? Owa. Ykdysadyetini göter. Oňa nähil peýda etdi. Ondan dünýä arenasynda bütün halk bu paxta ekip berýär, dogry dämi? Ondan bir dünýä arenasynda nähil nemet barmy? Awray diýelmi? Ýa ykdysadyetimi ýa bir agramy? Türkmenistan ene 550.000 hektar aşağı ýokary 550.000 hektara nemek gereken. Paxta ekýän. Şonça ýere suw bilen üpçün edip, adam bilen üpçün edip bir ýerden tehnika satyn alyp gelýärler. Şonuň bir nemesi bolmalydyr. Bähbit tarapy bir iş etsen bir nähili eden önümçilik işde dogry dämi? Paxtada şundan seretden önümçilik işi. Saňa girdiňi getirmeli, dogry dämi? Oňa ene häzir Braziliýa bilen emesden garşylaşdyranda dünýäde
4-nji, 5-nji orunlarda durýar nemedik. Et göç önemçiliginde. Türkmenistanyň bütün halky bilen paxta öndüripdi. Any munyň ýeten sepkitleri dem Faýuz döwründen ýani Faýuzdan öňräk 1895-nji ýyldan bäri paxta ekip gelýär. Bu halk bir iqtisadiýet ýagdaýy näçe götürilmeli ordan bir giden nime gazandy ordan şu 1895-nji ýyldan bir giden nähil diýen Mençe adam bir adamdan çykyp ökdelemeli doğrudan şonça ýyldan bäri. Ýyllar bolup geçdi. Paxta ekmek sırlaryny bilmeli. Dünýäde nähil bazar we paxtada nähil neme paxta ýetişdirmeli, inçe bilmeli. Ya bir uly döwletleriň eşigine ulanýan bir esker eşik dikip taýyn önümçilik satýan bir näme etýär. Daýhanlaryň ýagdaýyna näme getirdi. Daýhan öz topragyny ekkämi? Ya intem döwletiň topragy diýip näme öz topragyny kärende ekip öz narrativlerinden bir sorak soramaldy bulara. Paxta bir ak altyn bolýan bolsa, paxta ekýänler näme üçin baý däl? Paxtasy ak altyn bolýan bolsa, paxta ekýänler näme üçin baý däl onda? Halk näme üçin kösenip ýör? Baýlyk ýok bu taýda. Baýlyk ýokdur, şondandyr ol. Ýurtdaşyndaky döwletler, döwlet hem ýalňyşdyr da o taýda. Esen ýurtdaky uruluşlar ene bir maldarçylyk bilen kim daýhançylyk bilen ekip böyle şolara seredýän fermer diýil ýa-da çiftçi ýa-da öz demesi we ulaglar we aýanyň aşagynda hektarlaryny aýlanmalar dogry. İşlemeler traktor wa käýürleriň uzakrak ýerlerde bir kadamlyk nemeler var. Uçarlar var. Indi ine dronlar atlanam ulakan dronda adam ulan böyle. Önümüzde. Bir Türkmeniň haýsy ýerinde neme Türkmen dahan haýsy ýerinde dron var. Haýsy ýerinde öz traktor var, önümçilik dur. Alan traktoryň şu paxta ak altyn bolýan bolsa ödýän şo nemäni traktoryň bahasyny. O ýanky çagajyklaryň meýdanda ol zäherli nemäň içinde paxtaň içinde alan howasynyň saglygyna ýeten ziýanyň bir nemesi bolmalydyr. Gahitli tarap. Çağalar diýdiň ştaýda kysgaça bir neme goşup geçeýin, pikiriňi böldüm. Onu unutma. Ştaýda ýene şu ILO International Labour Organization paýlaşan nemese statistikasy var. 2024-nji ýylyň paxta mövsüminde paxta meýdanlarynda çağalaryň zähmet çekýändigini tasdik edenleriň sany. Paxta ýygnaýanlaryň %11-i çağalaryň şol meýdançada işleýändigini tasdikleýär. Hani ýygýanlaryň %11-i şu taýda tasdikleýär. Ýöne daýhanlaryň %17-si tasdikleýär. Näçe sor nemede şunýaly gürüňdeşlik edip bir informasiýa alynan daýhanlaryň %17-si tasdikleýär. O dogrudan hem şu taýda çağalar zähmet çekýär diýär şu meýdanda. Ýöne gelip şu ILO-nyň synçylary, International Labour Organization'ın synçylary her gezen nemesinde meýdançasynda, paxta meýdançasynda %23'ünde tespit edipdirler. Tasdiklapdyrlar da öz gözleri bilen görüp, özleri tasdiklapdyrlar %23'ü. Indi serede otursaň %23'ünde görüpdirler. Ýöne %11'inde ýygýanlar tasdikleýär da. O dogrudan hem işleýär şu taýda diýip. Beýleki kalan prosentlerini adamlar ya görmediler, ya olar hem şunýaly ahlaksyz ýol saýlap, ýok göremzok diýdiler. Statistikada da bir neme var da bu taýda gyzykly neme diýen çykýan zatlar bar. Ýöne şu internetde haýsy videoda görsegem,
Häzirem görkezip geçendik videony. Hemme ýerde çağı bar. Paxta Ýa meýdançysynda çağlar işleýär. Ýöne şonu tasdiklayan, şonu kabul edýän, şonu aýdyp bilýän diňe 11'i. Olaryň daýhan däller. Awa, Olar awa. her men reklamam boýunça şol molumlar, medisina işgärleri, ondan ýaşlaryň işgärleri, gara häkimlik diýip atlandyrylan ýeriň işgärleri, ýagny büdjet işgärleri diýip aýdyn. Büdjetten Hmm. aýlyk alýan işgärler. Olaryň bu neçelle agdyny ýymdyryp gelýärler da. Hatta gitmeden işten kowaryn, oto gitmeden işten kowaryn, ýalňyşak gepleseň bizim prezidentimiziň arkadagymyzyň näme dagymyzyň siýasatyna garşymy sen? Garşy bir zat diýseň işten kowaryn, şonuň üçin ol ondan bir bolup durul. Biz de onu. Diýmek, şonuň ýaly bolýan bärde näme bolup bolýar? Türkmenistanda erkin söz ýa-da pikir aýtma nemesi we pikir aýtma nemesi bastyrlyk gelýär. Indi şonu göz öňünde tutup söz azatlygy, bastyrlyk gelinýändiň göz öňünde tutup diňe bu gezek daýhanlara bir sorapdyrlar. Ýygýançylara soramandyrlar. Daýhanlaryň özüne sorapdyrlar. Daýhanlaryň dörli döwlet işgärleriniň öz meýdanlarynda işleýändigine habar berenleriniň sany, işgärleriň görnüşi boýunça bölünşi diýe şutaýda okap bereýin görünmeýän adamlara. Mektepleriň ýa-da saglyk merkezleriniň tehnik işgärleri bütün işgärleriň 12'si tutýar. Mektep ýa-da saglyk merkezleriniň tehnik işgärleri. Ondan soň meýdanda işleýänleriň 10'y muallimler, 8'i çağlar bağı terbiýeçileri, 7'si lukmanlar, 3'i tutsaglar ýa-da eskerler. Bu soragy kime sorapdyrlar? Daýhanlara sorapdyrlar. Kimler işleýäseň ekin meýdanynda ýa-da paxta meýdanynda diýip soralanda şuň ýaly sanlar çykýar. Muallimler işini taşlap 3'e goşant goşjak bolsa, diýmek bu taýda bir keramat bardyr ha. Şu keramaty ýaşylda çyksyn düşündirsin bize. Maga gaty gyzykly boldy maga. O son şeýle bir ýagdaý bar da, ne? Meselem bir saglyk nemesinde, hastanasynda 10 sany adam maňa bullaryň hemmesi hem gidýär paxta ýöne näme diýip, bir hepde gitse, bir ýene bir hepde gidýär. Şöyle gerekleşip durda. Onuň bir 10 götürüm diýän, 10 götürüm diýän, 2-3 hepde ýokarlanýar da. Edil meselem şogunyň dowamında nästan işgär barsa şol neme çykarlan boldy. O neme? Yüzdelik sany üýtgemeýe ýöne gatnaşýanlar neme dip durýar, çalşyp durýar. Hemme kim ökman şuň ýaly yüzden 3 bölege goşant goşmaly. Şoň ýaly keramatda bir iş. Şimdi şu ýaşullara soramalda. Buların oglugy ýygydyr. Köpüsiniň akdyklary bir ýetişendir. Senin atalaryň ýa eneleriň bu hereketiň bilen sen türkmen halkyna näme hyzmat ýetirdiň ýa-da näme ziýan berdiň diýip hasaplap göräýmeli ýyllar boýy. Türkmen halkynyň ezilmegine kömek etdirdiň ýa türkmen halkynyň beýgelmegine kömek etdiň. Haýsy tarapda sen neme etdiň? Ýykyllyk etdiň. Şu surata düşdüň, aýlyk aldyňmy? Ya bir halta un aldyňmy öýüňe? Näme etdiň ýa? Ogluň KGB'de işleýär, şoň üçin çykyp işlediňmi? Ya gyýdyň boldum, şoň üçin gitdiňmi? Halkyň önünde bir sen halka bir hyzmat etýän bolsaň, jogabyny bermeli bolarsyň wekil hökmünde. Ya sen o topraklarda dogulmadyň da
Ruslar ýany bilen alyp geldimi? Bana hyzmat edersiň diýip. Şaýda bir neme bar da. 1895-nji ýyldan bäri türkmene öz toprağynda kärende öz toprağyny kärende alyp ýene-de paxta, buğday ekdirip ýani ziýanly. Hem ýurt üçin ziýanly, hem halkynyň saglygy üçin ziýanly. Ekin ekdirýän bolsalar, bärde bir torag bar da. Näme üçin beýtýär? Bilen bütün halky meşgul edýärler şunuň bilen. Bir näçe içinde götürme döwlet we hökümet işgärleri diýip atlandyrylýan edaralaryň işgärleri bolar. Wagtyny geçirip durlar, ýöne agramly bölük daýhançylyk etdirýärler da. Onuň hem ýaňy göçmedäl çagajyk şo doglandan bäri bäwekliginden paxtaň içinde ıssysynda, sowugunda beý topraklar, biziň topraklar däw olaýmasyn diýene şonuň ýaly sorag elýär. Başga biriniň golasyndamy? Näme üçin bizene gowraldy nanlara çellä gelip mejbur bolup ýörýär? Şoň gowrasyndaky çaga şo zäheri alyp dur, agyr zähmet işläp dur. Nähil çaga dogulmasa taý. Dogulmadyk çagany eýer enesiniň gowrasynda neme diýerler da, nähil diýerler? Gullaşdyrýarlarmy? Şonuň ýaly bir neme ýörýär da bäze. Şol o şoratlaryny aýdyp berseler bolýar, ýa-ni ýaşullar, atalar, ýaşuly eneler ne dik aramly bölek, halkyň aramly bölek o ýerlerinde, o ýylda ýaşaýan bolsa, köp gelinler aramly bölek hem şu paxtaň içinden geçýär. Indi gowral halynda bir agyr wagtam gidip bir ýeňil wagtam gidip Onuň çagasynyň saglygy üçin gowmy ýa-da nememi? Näme sebäpden gidýär kapylar? Ýurtda işken döwlet adam üçin diýip nemeleri bar, bularyň şygarlary bar. Özleri ene türkmen zanlary ele bolmaly, böyle bolmaly, siýasatda da orunlary bar. Diýip halkyň öňünde neme diýär da, ýani guramalaryň öňünde hasap geçýärler. Ýöne hakykatda sereden de bolsa türkmen zanany paxtada gününi geçiripdir. Belki ýaşullaryň aýdýan eşretli durmuş şu bolmaly da. Laýda batga batyp. Şöyle bir ýagdaý bar, bir neme düşünje bar. Çagany ene goýnunda, ýani ene gowrasynda terbiýelep başlamaly. Belki bu ýaşullar ütüşkrak zat bilýär. Çaga zorluk görsin diýämi enesiniň gowrasynda. Ýa-ni maýyp bolup çyksyn diýämi. Sıra bilýär bular, halkyň bilmeýän syryna bilýär bu ýaşullar. Näme üçindir çykyp aýdanok. Arada neme geçdi? Aksakally, ýani ýaş bizden uly adamlaryň nemesi geçdi. Ýygyndasy geçdi da nemede, Aşgabat şäherinde. Bu taýda çykyp neme diýerler da. Biziň diýip iqtisadiýat ýagdaýymyz gowy, ýani kysga aýdanyň iqtisadiýat ýagdaýymyz gowy. Ýyldaky berýän, ýani hak eşdege goşulýan nemeleri, aýlyk götürümlerinde hiç goşmaýyn diýär, halkyň ýagdaýy gowy diýär. Indi näme üçin gowy bolýar? Kim gepleýär buny? Öz işiniň ustadymy?
yani statistika aýdyp berýärmi halkyň öňünde ene biziň halkymyz awtobus döndürýär, biziň halkymyz reaktiv uçarlar öndürýär, biziň halkymız çiipler öndürýär, çiip önümçiligini edýär, robot önümçiligini edýär. Biziň pahtalarymyzy ekken pahtamyzy gidip robot ýigip näme uzakda saýasynda oty daýhanymyz hemme zatlar uluglar edip. Şonuň ýaly statistika bermeli-dämi? Bilýän adam geplemelidir. Dogry dämi? Ortağa çykyp öz işiniň ustady bolmalydyr. Näçe göterim ine önümçilik Türkmenistanyň önümçiligi ösdän bolsa, näserdaryň çykyp aýdýaly. Näçe göterim bolsa, meselem ýylda näme WWP'si näçe bolupdyr Türkmenistan? WWP'ni nämeler doldurýar? Haýsy senagatymyz barmy? Agyr senagatymyz barmy? Yeňil senagat barmy? Taýlykda bir därdeman öndürüp ýurtdaşyna satdykmy? Ya azyk önümlerimiz biziň tebigi bolup gymmatbahadan ýurtdaşyna satdykmy? Ýewropa satdykmy? Ondan näçe pul geldi? Ýa-da ene hazinanyň Türkmenistanda hazine baý bolsa, hazinanyň näme jogapkär adam baý bolsa, çykyp halkyň öňünde ene şeler öz halk maslahaty diýip atlandyrýan ýerlerini kanuny hökmünde ýani legitim görkezjek bolýarlar da. Şo taýda hazina jogapkär adam çykyp aýtmaly. Biziň hazinamyz ýurdun ýerüstü ýani halkyň baýlyklary da milletiň baýlyklary, ýerüstü, ýerasty baýlyklaryndan ene gazdan biz Hytaýa ýyldalyk plança mün kubometr gaz satýar. Onuň hem kuby ýani mün kuby $350 ýa $300. Aha. Günde de plança kub geçýär, ene ýyllyk 10 km ýani 4 kwartala böleminde şunça pul bolýar. Onuň içinde çykdyşdy şunça. Şunça hem hazina tapşyryldy. Adam ýurdun içindäki näwit önümçilikde haýsy ýurdun haýsy firmalar işleýär. Olaryň halka näme hazina berýän salgyty şunça manat türkmen milli manatyny gidejek. Ondan soň budjete biz plança manat aýyrdyk. Taglymyza plança manat aýyrdyk. Biziň doktorlarymyzy ýani saglyk işgärlerimizi meselem Türkiýede okadylar. Meselem ýa-da Braziliýada da ine gowy doktorlar bar. Taýdan öwrenip geldiler. Ýa şo taýdan molum getirdik ine öwretdik. Ýani ýa-da ýanky paxta meýdanlara ýakyn ýerlerde hastanalar, zatlar barmy? Saglyk ojaklary. Derman senagatymyz özümizinkimi? Azyk senagat özümizinkimi? Ýani halkyň saglygyny birinjikle sen öz halkyň saglygyny düşünmeli. Dogry. Şoň üçin derman özüňden bolmaly, hiç kime garaşly bolmaly. Azyňam özüňden bol. Käbir seniň ýurdunda bitmeýän önümler sen ýurtdaşyndan derene ederek alyp bilersiň. Başga ýere gawun satardyň, başga ýerden näme alarsyň, bürünç alarsyň. Onuň ýaly ýagdaýlar bolup biler. Ýöne biz ene arada Eýranda harby nemeler, hereketler geçende bir näçe wagt näme ýapyldy. Terhat ýapyldy bolýan. Halkyň azyk meselesi kynlaşdy. Demek Türkmenistanda azyk önümçiligi ýok. O çykyp halka hazinaň bardygyny duýdurmajak bol büdjetlerini dol gatna gaýtalap durup bular türkmen halkyny tamsykyň kaýy edýär. Hakyky başga nemesi ýok, muny düşündürüşi ýok munyň. Türkmen halkynyň üstünden gülüp tirýär şular şu bolşy bile. Bir wagt siziň üstüňizde Rus imperiýasy bardy, indi bizler bar diýjek bolarlar. Bir ildeşimiz ýazypdyr şu taýda, paýta döwletimiziň ummansyz baýlygy diýe.
mene neme dip bilem yok. Bu taýda göz öňüme getirip bilem yok. Nähili baýlyk getiripdir. Yani WWP'si häzir merdan aýdyp geçdi. Türkmenistanyň WWP'si näçe? Soň paxta WWP näçe goşandy bar? Şonam bir neme statistika bilen bir jogap berse, şu dinleýän ildeşimiz, şonda men ýalňyş ýan ekenim diýip kabul edip biljek. Ýöne näme esaslanyp şuňaly pikir ýöredip bilýärler, men häli düşünip bilemýär. Paxta döwletimiziň ummasyz baýlygy. Ýani elde edilen gelir näçe, edilen çykdajy näçe, şuňa sarp edilen iş güýjüne nemese getirilen ziyany näçe, WWP goşandy näçe. Şoň ýaly kiçen ullakan bir çykyş edip, bir zat toplap aýtmagana gerek ýok. Bir web sayt açar, şo taýda 2 satyr nemede paýlaşyp biler statistikany ýa-da PDF dosýalarynda, dokumentlarynda paýlaşyp bilerler. Giden bir zal toplap oturmak gerek däl. Şu zatlary gysgaça ýazyp bersinler. Şonda menem aýdaryn, "Bäh, men ýalňyş ýany ekeneý" diýip şonda kabul edip bilen. Ýöne häzirki wagtda men düşünip bilemýär. Sen aýtjak zadyň barmy bu temada ýa dowam edip bilersizmi? Yo men derinde. Sadece 4 sany söz ýazdyr. Yani sözlerimi jemläpdir da. Indi paxta düşünýäs gördük näme diýeni ekindelik ýa. Döwlet näme? Ummasyz bolanda bunyň çägi näçerä? Ummasyz diýilende nä bir göterim bardyr. Meselem 1 milliondan 1 million manatdan aňyrdym ýa 1 million dollardan aňyrdym ummasyz başlaýan. Onuň baýlyk näme? Şu zatlara da synet. Baýlykmy, resursmy? O. Dogry aýtdyňda şu taýda näme diýip döwlet diýip nämäni göz öňünde tutýan hiç bir institusional, hiç bir nemesi ýok, esasy ýok. Hemme zat adamlaryň şuňaly ekrandan çykyp aýtmagy bilen ýörerliğe gerýär. Hiç bir institutlara dogry düzgün işlemeýe karar almak üçin. Yerlikli soru. Döwlet näme seň gözüň öňünde? o indi bir ýurtdaşymyzdan bilgi ýetersizligi bilen aýtýan bolmam mümkin. O taýda seýat Türkmenistan wakum içinde şo bir zatlar gaýtalap durlar nemede döwlet mediasy diýip adlandyrylýan nemede guruluşlarda da. Oňsoň agzyna salyp berilen sözlerde we ýani özü bilýänam däldir özüm. Döwletimiziň baýy, ummasyz baýlygy diýip. Şo taýda döwlet söz näçe ulanýarlar biziňkilerin garşysyna, halkyň garşysyna şo taýda häkimet badygyny kabullandyrjak bolýarlar. Şoň üçin döwlet sözüni ulanýarlar. Ýa-da döwlet guruluşlary ýok. Döwlet guruluşlary bolsa men näme üçin çykgaýdym? Näme üçin men öz topraklarymda işläp bilemok? Ya näme üçin men hünärsiz boldum ne? 50 ýaşa gelen hünärim ýok. Ýene ýerine hyzmatyny etip, näme üçin den allamaz onuň hyzmatyny edip. Ya çağalamaz aýryldy. Indi häzir men 19-da çykaýtdym da, bu ýyl 6 ýyl bolupdy. Indi 10 ýyl, 12 ýyl bolup gören nemelerim, ildeşlerimiz bar. 20 ýyl bolup görenlerim. Döwlet guruluşlary bar bolsa pasport berip bilen o ýurtdaşynda. Guruluşlar bolsa, döwletiň bar bolsa şo zatlar bolmaly däl. Toprak men özümiň bolmaly. Döwlet bar bolsa. Men kärende işlemeli däl öz toprağımda. Meniň ýarym hektar toprağım bolmaly öz adyma. Men islesem gülle ekerim ota, islesem bag ekerim. Men mecbur ýagdaýda paxta ekmeli diýilen ýa buğday ekmeli diýilen zat ýok. Şo zatlar ene halkymyz bilgisiz bolubam aýdyp bilýär da ýani görýär ha. Bir näçe hektar tutuldy paxta köp zat ýaly onuň zähmetini ölçeseň, sana ziýanyň koeffisientini ölçeseň da barada görürüň. Seniň saglygyň gidip dur. Ýene de sen hazinaňa agram düşüpdi. Ýa-da meselem 100 million manatlyk çykda jetýän bolsaň sen alýanyň o taýdan ýa şonça bardyr ýa-da şonça ýokdur. Ne bir ildeşimiz hem ýazypdyr ine.
Ýygymda ýyrtan köwüşini alyp bilenok, alýan puluna diýe. Çöpe çalama çolaşyp eden azabyna degen ýok, göz ýerinem orus görýär diýe. İýleşimiz ýazypdyr Aýşenur. Edilen çyktajy alan puluna degenok, dogrudan. Ýöne näme üçindir şonu baýlyk diýip görkezýärler. Aksakally gojalarymyz. Aýna. Şol baýlyk bolsa şoň içinde paxta önümçülüğüne deşle adamlar bardyr. Yani kastyum okudum, men bilim aldım 5 ýyl, 4 ýyl. Doğrudan. O hojalykdan zatdan. Şolar çykyp aýtmaly, paxta ekýär, şunça giýdejler, şunça halkymyz, şunça halkymyz näme işli bolýar. Doğrudan. Hmm. Halkyň ýurdun içinde bir yani döwlet guruluş bar bolsa, döwlet guruluşlary näme etmeli? Ýurtdaşyny işletmeli barynjylykly. Hmm. İşletse şoň iýdi gelýär. Ýerine näme gelýär? Iqtisadiýety, yani öýüň, hojalygyň pul dolanşygy ýokarlanýar, dogrymy? Ondan Hmm. soň sosial üçinçiligi üçin bolup bilýär sen näme? Bir mäne bir gelmäne edip bilýän ýa-da bir ýerde bir onuň alyp bilýän gara şonuň ýaly öz islegiň boýunça. Ondan soň seniň syýasy güýjüňem artmaly, dogrudan iqtisady güýjüň artsa. Agramyň bolmaly. Hmm. Dünýäňde häzir türkmeniň nähil agramma, dünýäňde muhtarym gul hökmünde agramma. Bir sany Dubayda zatda ýa-da nemede ol Germaniýada zatda halkyň hazinasyny garjaşdyryp al nemeden manat nemesini finans tarabyny ýok kondurlan adamlara türkmen diýip bolmaýar olara, ýa-da böleklere goşup bolmaýar. Sen umumy halkyň awr teredilýär. Neşratlar çykdyjylar der. Näde bir halylar üstüniň üstüniň eşigi bir giden ruçka, depter, ýylyň ýylyna täzelenip duran ol oturuşlar ýene hemmesem halkyň hazinasynyň pullary. Şolar bir giden zatlar ýazyp kim bilen näme ýazýarlar ota? Ýa-da öz adyny ýazyp durlar meýilýärler. Mene şiýan kızynallar, mene şiýan kızynallar nähel saga dogurmaly bollar. Ço beýin ýapysy bilen. Öz ýalaka dogurmaly. Türkmenistana öwreniş muzeýini açmaly. Şo taýda şu häzirki ýazyp duran depterlerini bir açyp sergilemeli. Nämeler hakynda ýazypdyrlar, nämeleri önemli görüpdirler. Men pikirimçe gaty gyzykly bir ýer bolar. Muzeý açmaly, şu taýda ýazan kol ýazmalaryny alyp okatmaly adamlara näme ýazypdyrlar. Gyzykly bir zat barmydy? Halk maslahaty diýilip nemedilýän, çiğişirilip aýdylýan ýerde nämeler ýazylypdyr? Gaty gyzykly bolardy aslında. O adam şol döwlet guruluşlaryna diýip atlandyrylan bir neme toplanan ýerler bardy. Şolaryň aramly bölegem ştaýlary gatnaşýar. Olaryň atlary ama tarihde galar. Ýokma. Oglugy bolar, aktyk oglugy bolar. Şolar hemme diýär pederiňe nälet diýär bir söz bardyr türkmende. Şonuň ýaly söz ulanylmazmy? Özlerem ulanmaly, ordenler atly bolar. Oh. Näçe ýazak gahrman bolandyr. Owa. Üstesine de bu parlament, yani parlamentem diýende halk maslahatçylygy diýip ýygyndynyň ýygnanan ýerindäki aksakally eneler, atalar, yani kıynaşly eneler, olary biziň hiç ýeresini tanymedym da, seçim de halk seçen o. Näme üçin olar çykyp biziň adymyzdan gepdiýärler? Biz seçmeýän bolsak, biziň adymyzdan geplemeýän bolsa, yani türkmeniň problemasyny, meselesini ýa çıkarny, gellerini gepleşip bilmeýän bolsalar, diýme olar biziň garşymyzda geplep durýar, öz halkynyň garşymyzda. Näme hereket etjegem bolsalar, etmedigem bolsalar. Nämenin bahydine böyle konsertler, yani sirk gurulýar. Ýanky yurtdaşymyzyň
ait ulanan söz vardır döwlet diýip. Hmm. Kötäde şol häkimet badygyny, halkdan hem üstündigini, islänem edip bilýändigini görkezmek üçin bir tahna diýip düşünýär. Aslında ýadyňda bolsa kemine bir neme edipdi. Şu söz üstünde de bir neme edipdi. Çykyş edipdi. Aslında diňe bir söz üçinde dilimizdäki kemçilikler barada. Dil yetmezçiligi diýip bir çykyş edendir. Şonda aýdyp geçendir. Döwlet sözü eýem neme bir ýurt institusional bir neme ýapyny aňladanok diňe bir Araplardan gelen kulturany, ýani basyp alınan bir toprak bölegi diýilen bir neme de döwle. Arapçadan gelen bir söz. Aslında bu ildeşimizin ulanany häzirki rejime gelişip dur. Näme üçin diýende basyp aldylar. Men pikirimçe yerlikli ulanıpdyr biziň ildeşimiz. Döwlet diýilende ýanky bir topar nemäniň ýurdu basyp almagy döwlet bolýar. Basyp alan bolsa, men pikirimçe yerlikli ulanıpdyr. O benim sosyal halamok Arap söz çykşy Arap nemelerinden da ýazgylaryna Arap sözi şu manisini okap görýän bolan belli bir ýurdy basyp alan ýa-da häkimetiniň gorunan belli bir topara deýişli dip görkezýär da ýani döwlet. Döwletden soň ve aralarda il sözüni ulanyp geldim. Ýani il sözü asyl öz türki sözümiz Türk halklaryna deýişli. O nähil many berýär? Ýani özüni üçinçilik edip bilýän, ýani öz artygyny aýryp, nemesini kemini goşup, ýani özüni gorap, özüni gelişdirip bilýän bir ülkedäki ýurtdaşlaryň bir neme guruluşyna il diýilýär. Ene aýtgan madyr, dinden çyksaň çyk, ýöne ilden çykma diýär. Ýani näme diýdiň bolýar şol? Nähil ananjaň ýani özüňe deýişli şart diýnemäň bilen ýöne halkyň bähgidinde halka dönüklik etme diýdiň bolýar şol. İlden çykma diýdiň. Bizde ýöne Türkmenistanda filosofiýada da ýol berilmezden şu wagt şol aýtgylar zatlary halka ýetirýän neme ýok da, gatlak ýok. Dogry düzgün. Onuň jahil goýulan halkam totalitar neme gelişdirýär ýankyny ilden çykma diýeni. Bir garaşyk gelýän bolsa, senem garaşyk gelmeli, bir haçyndar ýani senem daramaly, bir şol pikirde bolsa senem şol pikirde bolmaly. Ýani türden aýrylma diýen bir neme ýol koýarlar da. Ýani ýalňyş ýerde ulanýarlar diýjek. Ene ýygyndy biz hiç gaýsyny neme bermedik, seçmedik dogry dämi? Hatda her darından başlap attasy, ondan öňdäki hiç gaýsyny ýani biz seçmedik, sözümizi bermedik bolsak, biz oňa neme bermedik, wekilçilik bermedik, etki bermedik, dogry dämi? Etki bermedik bolsak, oňa güýjümizi hem bermedik. Halkyň güýjüni bermedik. Çykyp halkyň adyndan edare edip bilerýär. Demek çykýan bolsa, halkyň garşysyny işläp durlar. Ýene de biziň pulumyza ýene de. Bize garşy, ýani halka garşy ýene de biziň halkyň pulu bilen. Ene şol adam Serdar diýilen adam şo hazinanyň badygyny görkezmejek bolup büdjetden ulanýandyr. Büdjetem ýanky neme deýişdi bolýar? Häkimete deýişdi. Ýani şol özleriniň agyrlykly biz şu ýurtda Türkmenistanda biz häkimet siz hiçsiňiz diýip halka şonuň ýaly nemäni berýärler da, düşünjäni beýnisine sokmak bolýar. Bular ondan şöyle neme düşünjeler.
Näme üçin bular biri halky bara ezip görler. Bizim öz topraklarymyzda näme üçin biz ezilmeli bulardan? Bizim baýlyklarymyz satýarlar, gadymyza nefsimizi indi önümçülük, senagatdan zatdan ulakan hissat ýok diýsem boljak. Eee, Nefsimizi gadymyza satdylar, topragymyzy bize beren oklar özümize. Ýene de bizi ezýärler üstesine. Sen halk seni seçen bolsa, kimem bolsaň sen. Ortağa çıkıp halkyň adyndan gepleýän ozaň halka wekilçilik etýän ozaň, şol halka sen hasap bermeli. Gördüm hazineden bizim yurtdaşymyza iş açmak maksady bilen şunça manat pul aýryldy. Şonuň ýaly önümçülükler edip başlandy. Ya da ene bilime şunça pul ýatyrdyk. Meselem 5 ýyldan 10 ýyldan giderçini görmäne başlamagyna niýetlenýär. Ýani şonuň ýaly hasaplanmak bar. Eskerme geliştirmek üçin söwüş nemelerini harby düzgün öwretmek üçin ýa-da gelişmiş täze gelişen nemeleri ýaraglan ulandyryp bilmek üçin şunça pul ýatyrdyk. Öz halkymyz gora pullar ýaldy. Şonuň ýaly hasap etip durmaly. Bärde bular bolsa boş gürläp otyrlar, ne puluň nemesini aýtýarlar. Giren çıkan ýa-da ene nerden salgyt gelendigini, nerlere pul ýatyrlandygyny, hiç saat görün gören oklar bir halkyň üstünden gülüp oturan ýalda ular. Öňem ezýadyk sizi indem ezmäne dowam etjek diýen ýaly. Merdana institusional bir esasly bir döwletlerde, ýani döwlet diýen menem ýurtlarda şuny adamlar çykyp hiç gaçanam aýdanok. Aýna ýurdumyz şunça göterilipdir, şunça galkanypdyr diýip hiç kime maýdan ýok. Näme diýerler? Özüne değişli edaralar öz web saytynda şuň ýaly statistikalar paýlaşýar. Geçen ýylyň dowamında şunça zatlar edildi, şunça çykdagylar boldy. Şu ýerlerdenem şunça girdeje edildi diýip statistika paýlaşýandylar. Adamlary bu taýy ýygnap, bir ýere ýygnap, 4000den gowrak adam bir ýere ýygnap, 2 sagatlap o taýda 2 sagatlap o taýda maňyltap 1 saat paýlaşan oklar. Alýalar web saytynda paýlaşýarlar. Hiç kime minnetem ýok. Hemmekim isleýän wagty şu taýda gysgaça maglumata eliterli hem her zaman. Hani galkynan bolsa, teknologiýa taýdan özgerşen bolsa, 6 asyrda bolan bolsa, hani şoň ýaly teknologiýalar, bilgiler, şoň ýaly kompýuterlara elim ýetenokmy? Ýok. Şoň ýaly paýlaşmak üçin web sayt açyp bilen ýok. Ýok. Ya olmasa internetiň şoň ýaly neme dälmi? Altyapyň ýokmy? Emmesi bar diýermiz, onda näme üçin statistika paýlaşmaýar? Aslında bolmasa şo sen aýtsyň ýaly. Ýöne indi bular halkyň önüne çykyp hasap berip otursa da el sarpyp begenip begenler ýaly bir zat aýdar dogry dälmi? Aýt begenler ýaly. Näme begenmeli biz halk bolup näme begen? Senin baryňy inkubatordan çykan ýaly bolup durşuňyza begenmelimi? Näme etmeli? O falança ýere özleşdirdik. Bilmedim nemeler bolýar ýankaçan il uruluşlarynda ösýän ýurtlarda nemeler ministerstwalarda ulakan işemedilen oken minister diňe gol çekýär eken. Yani guruluşlar bar eken içindäki meselem önümçiliğinin guruluşy dogry dälmi? Şolar gelip bize şunun ýaly tohum gerek, şunun ýaly hibe gerek diýip aýdylýar. Onuň O institutlar şu zat bilen ilgilenýärler. O zatlaryň analizini, o taýda araşdyrmalaryny, şu taýda barlyk analiz işlerini edýänler özüniň profilini spesialist diýer, saparaga. Şoň ýaly profilini spesialistler şu zatlara hasap hesibini edýärler, şoň ýaly teklip girizýärler. O taýda oturan aýdyşyň ýaly ministrlere şu zatdan neme edip
şu aydanlaryny kabul edip büdjete girizmeli şolar. Bar etmeli iş şol. Ýöne şo taýdaky oturan ministrleriň şol ugurdan bilgisi bolmagy has hem netijeli karar bermegine zat berýär, ütergi berýär-de. Misal üçin bir senagatdan kelesi işlemeýän adamy şo taýa getirip goýsaň, o zadyň nime ziyan getirjegini ýa-da peýda getirjegini hiç zady analiz edip bilmeýän adam bolsa, diňe bir zatlara negativ nemediler, teklipleri ize sowar, peýdaly zatlaramy izne sowar, diňe ziyanly zatlary ortağa çykarar-da, şolara ruhsat berer diýin. Aýdyşyň ýaly bu taýda zadyň ministriň oýnaýan käme bir rol ýok. Ýöne şo oturýan ministrem azyrak bir kellesinde şykyrdy bolmaly en azyndan. Oýun ýönekay menen masal bilen şöyle bir aýdynda. Ine maldarçylyk bar diýeli, Türkmenistanda maldarçylyk bar diýeli. Indi maldarlar nemesi, paýdarlary diýip aýdan, guruluşy gelýär-de bize et önümçülük etjek diýär. Nirde gowy neme bar? Et önümçülük berýän haýwanlar nirde bar? Meselem Kalmykada bar. Ýa-da Gazagstandan bar. Sowuk tebigi şertlere ýa-da meýdan şertlerine otun arlygyna çydamly haýwanlar bar. Git biziň ýolumyzy açyp ber. Adam ministr gider lonkuldak gider-de otanyň ministri bilen gol çekişer, alşberiş etmeli diýip adam galan işleri eýem şol nemeler etýär, ýa-ni institutlar etýär. Näçe gerek, näme gün gerek, näçe sansy gerek. Ya ura neme öküz Almanya diňe nemede ol vakumdaky tohumdan alyp gaýtjakmy? O zatlar özleri etýär. Ýa-da ine bir önümçilik etjekmi? Agyr sen agyr. Bir ýerden demir gerek, ýani bolt gaýky öndürjek. Ýa-da bir ýurtda gowy bolt gaýkalar önüpdi. Minister bar git ýolumyzy açyp ber. Gider lonkuldak gider olan Milli Taşary işler ministri bilen gol çekişer söwda gatnaşykynda. Ondan soň önümçilikdäki adamlar gidip özleri Türkmenistanda bolsa onuň ýalda tersine. Hemme rady bir adam buyrukda, hemme adam şo bilýär bir adam. Bäda bir Türkmen halkyna bir gurnulan neme bar da zulüm bar, genosit diýsem boljak bir çetinden. Ýöne ony taknalaşdyryp odanlaýarlar bolan vakumdaky adamlar görüp bilen nokta. Ine şol ýaşlaram taý getirip gyýlardan olanlar getirip olaryň beýnisini daýalar. Şol adamlar bolsa ýurt ýakynda nädip işläp bilsin? Ýaşlygyndan bolan beýnisini daýalýarlar. Ýani ýurdun gaşytyna işläriň ýaly näme edip goýarlar da motiwirt edip goýarlar. Daýlanan adam bilen nädip işleşek? O 4 ýyl 5 ýyl men ýokary bilim aldym näme etdim diýip elinde kagyz näme ýarýar onu? Beýnisi gelişmäne açyk bolmasa, ahlak ýani ahlak bolmasa da ýani öz ýurt ýakynda özüne peýda getirme niýetinde. Ýani neme jahil ýetişdirilýän neme da sistema tapara zolatýandyr. Banan gerekmi ýa pul gerekmi diýip maýmuny. Jahiliň kam şonuň ýalynda häzir garyn doýmaly erkek bu näme bolsa şo bolsun. Benim kän gawat gelýän oglanlar zatlaryna işleşýän onuň odun çapyp dur bererek endi her kim öz paltasy bar, odun çapyp dur. Onuň aşanda neme oýaňar? Daýa odun oýan üstünde maýdalar çapyň ýaly. Endi çapyp otyp ben haltalama doldurdum oduny. Ýandaky oğlanam çapdy. Endi bir görsem ol oduny diýinip durda aşanda ul odun bar-a. Ulanjak. Şonu çapyp dura.
Näçe bunu çapdyň ertek gün ýene gerek saňa o çapanda bir zadyň içinde goýup çapmala sen. Ha ýok, şonam çapyp alyp gaýtdy. Şonuň ýaly jahiliň ýagdaýy. Häzir nämetde garyn doýsun, endam ýylasyn, ertek gün neme ýani gelejegine sereden okta. Öz aýana öz paltoralar diýerler şonuň ýa. Nemäniň jahiliňem şol banan saýlama nemesi şo da häsiýeti. Uzoga seredip bilen o. Muhammed Guly Atabaýew näme diýär? Kitap okamak garyn doýurmakdan has nemedir diýär. Gereklidir diýär. Ýöne ol Muhammed Guly Atabaýew onuň ýoldaşlary zatlaryny biz Türkmenistanda gizlen gelnäde aýdyňlar diýär. Gizlen. Şonuň ýaly Türkmenistan gaty neme halky edilen ýagdaýda bularym ortağa çykyp sahna oýnap böler halkyň üstünden gülüp bu neçeler ezip gelýär bizi. Sizleri şindäm ezjek diýip ýani ýene de şol ezmänem halkyň içindäki adamlar bilen neme diýerler, şolaň eli bilen edýär. Bular aýdyp bilerler näşe üç wagty aksakallar. Biz hiç zat etmedik. Bizi boş neme zorlanýardylar. Beýniň ogly KGB-de işleýär, beýniň gyzy molum bolup işleýär. Beýni öňkü neme başlyk saýyrynyň başlygy bir aile üçin gelipdir. Ýöne sen şo taý barmasaň, şo taýdan 100 öwürsen ýok işler bilen o tanlyja adam bar o taýda. Seniň eljagaşyň bilen öz halkyny ezdirýärler, seniň eljagaşyň. Ýani banan berýärler. Ýöne seniň nebitiň alyňdan gelen pulny öz ýüzüne kapýarlar, ýa-da ruslar ýediripdiler. Seniň ýani bu iň bolma düşünmesi, iň aňsady saňa atasyna enesine banan berýärler, ýöne çagatynyň gelejegini ogurlaýarlar. Şoňa da akly satan ok. Şonuň ýaly ahlaksyz adamlary üşürýär normallarda. Dogry. Haýwanyň alasy daşynda, adamyň alasy içinde diýär şol. Ýani ahlaksyzlar bir ýeri üşürýärler da ol zenan bolsun, erkek bolsun tapat berip duran ol ahlaksyz adam ahlaksyzdyr. Ertek günü göz ýaş döküp o odasynyň öňünde ýa goňşusynyň göz açylan goňşusynyň öňünde göz ýaş döken hiç bir nemesi peýdasy bolmaz. Eýniň bilen etdiň, eliň bilen etdiň, eýniň bilen çek diýär. Şonuň ýaly bolýar. Ne? Şu taýda ýene bir neme aýdyp geçipdir-de. Özüniň paýlaşan nemelerinde özüniň netijelerine, şuňal netijelere geripdir-de. International Labour Organization synçylary ähli sewetlerde çağalaryň paxta ýygýandygyny gönden-göni täsdiq etdiler. Paxta meýdanlarynyň %23-inde, %23 diýmek näme? 4den birinde de. Bütün Türkmenistanyň içinde paxta meýdanlarynyň 4den birinde çağalar çağa zähmeti tasdiklandy diýe. Dörli çeşmelerden alınan ygzgiderli maglumatlar çağalaryň paxta ýygymyna gatnaşmagynyň ýeketäk ýagdaý däldi, giňden ýaýran mesele bolup durýandygyny görkezýär we degişli çäreleriň görülmeginiň zerurdugyna üns çekýär. Ýani bu ýurt daşyndaky bir neme, gurama, meýletin bir gurama gelýär Türkmenistanyň watandaşlary bu nemesine ýurtdaşlary bilen nemetýär, gyzyklanýar, iş ýagdaýy bilen, başga zatlar bilen gyzyklanýar. Şuňaly aladasyny beýan edýär-de. Şuňaly bir çäre tapmaly, şuňa çäre görmeli diýär-de.
Aladalanya aladasyny bildirýär. Ýöne 4000-den gowrak adam toplanıp şo zat barada hiç zat aýdyp bilen ýok-da. Bir giden adam bar, 4000-den gowrak adam. Şuňaly çağalaryň ýa bolmasa mektep muallimleri bolsun, saglyk işgärleri bolsun, olaryň näme işi bar o taýda? O taýda kime peýda o? Aýdyşyň boýunça 100-den 3'i. 100'den 3'i kime peýda getirer? Şolar gitse näme bolar, gitmese näme bolar? Şo zady hiç zat näme, hiç biri dillendirip bilen ýok. Onda aladalanmaýan bolsa, öz halky bilen aladalanmaýan bolsa, bular näme gerek? Vatandaşlarym her kim özüne bir sorag bersin. Şu öz halky bilen ilgilenmeýän, aladalanmaýan adam bolsa, şo size gerekmi? Ýa-wa. Halkyň adyndan ortaga çykyp, halkada diýeni halkyň aladan edip bilmeýän bolsa, diňe halkyň ziýany. Ziýanyny işleýän bolsalar kime gerek ol? Näme gerek ol? O topraklarda ata watanyna ganymyz döküldi. Näme diýerler oly? Ata baba ganynyň suwak gelipdir. Bular bolsa ahlagyny ýere çalyp ahlaksyzlyk bilen öz halkyna dönüklik etdiler. Hawa näme daşky duşman hemişe de bar. Russiýanyň baskasy bar diýip bilersiň diýersin. Hawa Russiýanyň baskasy bar diýildi. Güýçli döwletlerden uly döwlet diýildi. Güýçlügini gördü Ukraina. İran. Ýöne seniň eljagaşyň bilen edip durar, şolar däme? Öz orsuny getiren o aşata. Ýene de şo türkmen näme ahlaksyzlaryň eli bilen. Sen etmeseň, sen ahlaksyz bolmasaň, Russiýa işler edip bilen oksan. Ene misal bilen. Ýene Özbegistan näde? Russiýada işläp böka öz watandaşyny gorap bilen. Sen öz ýurdunda watandaşyny, ýurtdaşyny gorap bilen. Ya has gözüňe sokulyp duran ene Güneyde Kafkas, Azerbaýjan, öz gany ýerde olanlar. Nähili karşylyk görkezdiler? Russiýa biz bagly boljak gal, bestir şu neçelerden ulanyp geldi diýip. Şonuň gal oňurga senem şonuň gali kayakly iki elli bir tane kelleň bar, kelle diýip göterip bersiň. Näme üçin sende şonuň ýaly näme ýok, gaýrat ýok? Ya onuň ýernesi sen ene meňneşdirem. Baryňam adam çagasy, baryňam türk gany. Nämäniň Azerbaýjan syýasy ikrarlary var. Mümkin syýasy ikrarlygy bolan soň mümkinçilik dep döretdi özleri. Dünýäniň ýüzü bilen gatnaşyp durlar. Bular bolsa dün urusdan gaçyp adamlar Eýran ganysynyň geçirýärler. Onuň kysany Amerikanlylar bular geçirmendi. Öýlekler adam da Amerikan halky adam däl. Ertek günem nämäde gidip ýalbaryp durlar, gadym sataýyn men gaýrat et. Sen eşekligini görkezdiň sen. Gördüm, eşekligini görkezdiň, ertek günem näme diýäň? Gurun ýamzyna asyp gidip ýalbaryp. Ahlagyň bolan bolsa, dün şol urusdan gaçyp gelýän adamlary geçirmek arada gurrun ýok. Gerek çaý suw berip öz watanyna, ýurduna aşar ýaly ulug emek görmeli. Bir mätäç bolup gelýär, sen gapyňdan beri. Gürklendiren o näme milleti Eýranyň özü bolsun, ýa-da Amerikan bolsun, İngiliz tapady ýok, fransuz.
Ya Özbekistanyň nime goňşulary bolsun. Durmaly ýerinde dura, aýaňda oňurgan görke-de. Izyňdan ylgak gidýärler. Way geçirersiň, men ýalňyş edipdirin. Hop. Gidja o wagtdan da akol talibonlara, galtamanlaryňa öňünde neme ýazylyp ýatylar neme diýip ýarym Türkmenistanyň hökümetiniň ýarşy siziň aýaňyza geldi diýip. Nädip şonuň ýaly akylsyz ýa gep demäni bir daş töre goňşy bolan bilen bir adamzat bilen bir işleşmän başarmaýan adamlar nädip bol ýurdun başynda bu türkmeniň neme akwalyny çözüpdiler. Ýa bir galtamana neme dip durlar, sakkalyny sanlap duran galtamana ýallaklap neme durlar bir uçtan gaç gelen adamlar olsa ýolum berbilen oklar. Halis bir neme çürük adamlaryň bir toplanan ýerindegi belli bolup durda. Hiç bir nemede sygan ýok da, o adamçylyga sygan ýok. Sen darda galan adamy, zorda galan adamy diňe bir özüň kirli oýunyň üçin bir alet etmek nähili neme niräň bilen pikirlenip kabulanyp bilýän zatlar da. Ýöne oýnajak oýunlary özüne ters tepdi. Bir kiçeňiräk bir zat gazanar, smyka diýip neme dip oýun oýnadylar belen, ýöne giden bir nemeden girdejiden boldular diýeýin. Bir tarapdan bize peýdaly boldy bularyň kiçeňiräk oýuny. Özüne ters tepmesi biziň peýdamyza boldy. Ýok bilen bul akyl bilen bollar iş başarmaya hiç mahalam. Hani öz özüni bitirer diýer türkler. Şoň ýaly bir ýagdaý bularda da. Öz akly bilen özlerini ýok ederler bular ýakynda. Ýöne şu taýda nemetmeli ýer, gynanýan ýerim türkmen halkyna eden nemesi, ziýany galar ortada. Öz akly bilen öz özüni ýok ederler, ýöne bütün neme fatura diýin, bütün çykdajy türkmen halkyna ýazylar. Şoň ýaly zatlaryň bolmazlygy üçin öňünden herekete geçmeli biziň adamlar. Owa neme kritik mislenýär diýär şoňkaly ýani bir hereketden many çykarmany öwrenmeli bul. Görýär ýagdaýlaryny birden ahlaksyzlar ýanyna üşürüp türkmen halkynyň ykwalyna täsir edip durlar. Bu türkmeniň ne saglygy galdy, ne ykysady ýagdaý bardy, ne dünýäde bir siýasy bir ýüzi galdy. Daş törekde goňşular amagylary paranoklar. Bir hormatsyla bolan ýüzüne gülüp bakýandyr, üstünden gülüp berendirler olar. Häzir ýönekde hal bilen bir öýden masal alsaň, bir köçäň urunda 10 tane hojalyk bar bolsa, sen bir hojalykda ogluň, gyzyň, akdyň, çowlugyň bar hawa. Aýal bar. Sen aýalyňa öýüňde iş etmän uzaklygyň meýdanda iliň hojalygyna burnuny sokup, gıýbatlaryny edip, çöýdük gezip beren bolsa, öýündäki çagalan aç goýup. Atasam içip sıçyp bir poh bolsa edip öýüne gelende çagalaryny tepkiläp, ýene edip öýlerini işini etmän, hiç ýerde gazanç etmän, diňe gününi ogurlyk bilen geçirip beren bolsa, şo köçäniň hojalyklary nähili hormat ederler şol öýe. Yüzüňe bakar, salam der, geçeýinçe teňle hiçim iş talşmada. Sen öz hojalygyna hormatyň, hylagyň ýok, öz hojalygyna neme peýdaň ýok. Ýönek edilýär. Sen nädip goňşularyňa peýda bolsun? Onsoň uly ýurtlaňam masalalarynda ýurtlaňam neme şonuň ýaly içinde nähil bir neme bar, siýasy takrarlyk bar. Halkyny ezmekdemi ýa-da halkyna bir hyzmat etmekdemi?
ýaly bular Ýa-wa diýene gyzyleşik Merdan abi bulary bu ýagdaýy her hili analogiýa bilen her zada deňeşdirip meňzeş bir mysallar bilen düşündirmäge synanýas da. Ýani bilmedim indi. Häzir dinleýijilerimizde soragy bolsa berip biler, şondan bir ýatladyp geçeýin diýdim. Diňe özümiz gürläp oturan ýaly bolmaly. Soralaryňyz bolsa arkaýyn ýazyp bilersiňiz, jogaplarys, aýryp durmarys. Geçen göni aýlymda da hazina pul ýatyranlara tanakalyny aýtmak, ine sag bolsun aýtmak ýatdan çykdyr-da. Şonuň üçin çürelek öňünden aýdaly ýapmaka. İşäňize bereket, sag boluň diýen işleňiňizde. Her hili ýagdaýda bu hereket ýani bir halkyň nemesidir. Her kim öz elinden gelenini gaýrymasa dogry bolar. Dogry, dogry. Her gezek şuň ýaly ýatladyp durmaly, sag bolsun aýryp durmaly ýöne. Näme üçindir duýgulara girýäsim näme ýatdan çykýar hemişe. Bolmanda neme diýerler? Aýdylmasa kömek edýän ýokmu ka diýerler. Dogrudanam aýdyp geçdiň, dogry etdiň. Sag bolsunlar. Sonra şuň ýaly pikir paýlaşypdyrlar. Leon ildeşimiz pikir paýlaşypdyr. İldeşler umumy halk bolup etmeli işimiz diýe. Bu halk maslahatyndaky biýawraýlardan nesillerimizi goralyň. Biziň ykbalymyza olar karar bermesin diýe. Gaty ýerlikli bir çağırış meň pikirimçe. Şonu okaýyn diýdim. Hawa. On zaman şöyle orýadym barda. Milli Halak Komiteti, ýani Türkmen halkyna hyzmat etmek üçin bir näçe wagtdan rajan edip gelýär. Indi Merdan Muhammedow öýdüp alyp gitmeleri, ýani ýurdun içinde neme ilahynyň ýoklugyny görkezýär. Birgiden bilgisi bolan, başarnyny bolan, öz halkyna hyzmat etjek adamlar şeýle kola öýler da. Ya da Umida Bekjanowa kardeşim. Olaňam ýyzyna düşüp öler. Ýurdun içinde diýmekçiniň ýaly ýaşlaryň ýyzyna düşüp ölen bolsalar, aklyň ýokdugyny, ýani ilahynyň ýokdugyny görkezýär. Ýani ýaşlylar çykyp geplemeli ýoksa. Biz ýaşlarymyz we ýurtdaşynda okanlar, ýurt içindekiler bar. Şulary gelmeli, biziň hem pensiýa gitmeli wagtymyz geldi. Bizden gowetýän bolsalar, halkyna gowy hyzmat etjek bolsalar gelsinler diýip şol bir ösüşdäk bolan ýurtdan hemişe şol ýaşlaryň gözleginde bolýar-da. Ýaşlar nemäniň gelejegi aýlanyp durmaly bol. Bir ýaşy halkyň hyzmatynda näçe 10 ýyl, 20 ýyl boldymy, derewne has ökderäge geldimi? Aýrylmalda olara ýol berdi. Şöyle aýlanyp durmaly we yapyşdyň, oturdun, ýa-da taşlar çağlar, şo oty aptap gitmejek bol. Ýani ýagdaý bolmaz. Soragy ýok bolsa ýa jemläp bersekmi? Menem häzir ýatladyp geçdim, ýöne şonda da soragy ýok. Kän bir onda dinleýijilerimiziň hem wagtyny alman, ýuwaş-ýuwaş jemläp bileris. Hawa. Ne palam ýatladyp geçeli. Ýurtda halkyň görýärler, ýyllar boýy halkyň bähbidine hiç bir hökümet nemeden okda gelýän hökümetler. 12 ýylyň içinde 10 näçe hökümet çalyşýar. Baram owurlyk diýenler şonda halkyň bähbidine hiç syýasat kararlılık ýok.
korrupsiýa duruşy bilen halkyň soň nämäni düzgünü öz eline alýar. Bir güniň içinde de näme diýerler? Ýurtlaryny yıkan oklarym, yakan oklarym, diňe şol demelere, ministrlere ýa-da häkimet başyndakylara ziýan etdirýärler. Polisler bar, ýalaňaçdan pul alýar. Ýaşlaryň ýani bir öz gelejegini alat etmeli, ýurdunyň alat etmeli. Bir insan ýa-da adam hukmunda bir ýaşamany haklary bar da. Yani Türkmenistan'ın onu insan ýaly ýaşatmana potensiýaly bar. Başga ýurtlarda ýerüstü baýlyklar ýok bolsa Türkmenistanda bar. Yani maýa goýum bar da Türkmenistanyň özünde. Geopolitik yerleşim hem yani uyumlu bolupdyr. Üstünden ýol geçjek bolupdyr, sowdasy. Näme önümçülüğün bolsa bazaryň gaçdyryň bazar. Nepal'da da ýaşlar elini aldy. Nämäni ýurt ýagdaýyny ýa-da öz topragy, özüniň göbek ganynyň daman ýeri häkimet halkyňky bolmaly. Bir topar men döwletli özüň görkezýän bir topar näme däl da hasapda däl. Bäde de elbetde birdir ýalaran boldy, janyna gıýlan boldy, ýöne ýurdu gurtardylar da. 1300 sany adam ýaralandy diýip hasabat beripdiler. Ýalňyş ýadymda saklanan, ýadymda galmadyk bolsa 1300'e gowrak adam ýaralandy diýe. Ýöne 1300 adam yaralanjak diýip milyonlap adam dymp ýörmelimi? Ýok. Hani diýerler da ýene ýurtda näme etjek bolýaňyz, hawsa sürüklejek bolýaňyz, ýene näme etjek bolýaňyz diýip ne? Birinji gün hiç nemesiz, uruş jenjelsiz çıkan ýagdaýynda polis güýç ulandy. Ýöne ikinji gün eýem halk zatlaryň hasabyny sorap başlady. Sen haýsy näme daýanyp şunýaly güýç ulanyp bilýän diýip sorap başlanda eýem ikinji gün gaçyp gitdi hökümete. Diýmek, bütün hawosy yaratýanlaram özüne hökümet diýip oturanlar ekende. Bütün hawosy yaratýanlar. Bize şunýaly güýç bilen öz ýurduňyza eýe çykyň diýenimizde hawos çykarjak diýip töhmet atýanlar diýin. Töhmet atýanlar halkyň tarapynda däl, özüne hökümet diýip oturanlaryň tarapynda çykyş edýär. Näme üçin diýende, bütün hawos özüne hökümet diýip duran toparyň elinden çykýar, bütün hawos. İkinji gün kaçıp gittiler. Hiç hil hawos bolmady şondan soň. Çykdy medeni bir şekilde. Bu siziň öz ýurduňyz. Siz bundan soň hiç hili zat ýetirmäň. Bol dedim şu taýda duruň diýe. Adamlaram şoňa uýýar. Jelladyňyz ýurdu terk etip kaçyp gitdi. Mundan beýle ýakyp ýykmaga gerek ýok diýe. Diýmek näme eken? Şu näme? Özüne hökümet diýip adlandyrýan bir topar ýurdu tapşyranda hawos bolmaýan eken. Bu zatdan gorkmagyna gerek ýok biziň ýurtdaşlarymyzyň. Hawos bolar ýa-da bir düşünişmezlik ene näme bolar diýip gorkmasyn. Hawos çykarýanlaram özüne hökümet diýen adamlardan çykýar. Şondan berik bellesinler. Halkyň öz ykbalyny çizmana tebii hakkı vardır. Hiç bir näme bäri gelip ýurduň içine gelip barış bilen derler halkyň garşyna. Halkyň nämesiniň erkekleriniň garşyna. Gördümi janyan marýalýa getirmene ýurduň tähkidinde öz näme haklaryny gazanmana hakkı var da halkyň. Onda şu taýda
Nemede Cemile bilir şu taýda. Hawa. Sağ ol. Gönýälime çagran üçin öz düşünjelerimi paýlaşdyk. Daşlarla bilen boş hökmünde bir ýurtdaş hökmünde öz bilgiňi, düşünjäňi paýlaşmaly öz halkyň. Asıl size sağ olun. Şunyalı wagtal gelip öz pikirlerinizi paýlaşýaňyz üçin. Hawa. Bildeşlerimize de aýratyn sağ bolsun aýdaýyn. Şu taýda gelip öz pikirlerini paýlaşdylar, soralaryny paýlaşdylar. Koşanlara aýratyn sağ bolsun aýdaýyn. Ýatdan çykmanka. Bolýanda sağ bolun. Olya, o diýle sen olsun.